Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 24-nji sentýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'da stüdyodan men Ýowşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyna iň köp okulan habarlaryň, iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny türkmen raýatlary Türkiýe wizi üçin $225 çykarmaly bolar. Çeşme geçen hepde Türkiýeden müňe golay türkmenstanly ýerine getirildi diýen atlan çap edilen habarlar, gepleşikler çekýär. Bir Azatlygyň dinleýijileriniň we okuwçylarynyň täze girilen wize meselesi. Indiki mümkinçilikler bilen ören gazyklanýanlyklaryny işaret edýär. Mundan başga Türkmenistanyň abort gadaganlygy paraxorlugy ýol açýar. Häkimiýetler mektep okuwçylarynyň telefonlaryny barlaýar. Enatalary duýduruş berýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz, gepleşiklerimiz hem kän okuwçy, dinleýiji çekipdir. Elbette Türkmenistanyň Garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda hem saklanyp galan aladaly habarlaryň arasynda okuwçylarymyz Türkmenistan köçeleri arasynda agaçlary timarlap baş bayramyna we dawaraly maslahaty taýýarlanýar diýen atlan çap edilen habarymyz we gepleşigimiz hem köp okapdyrlar we köp dinläpdirler. Hormatly dinleýijiler, çap edilen habarlar, gepleşikler barada öz pikirleriňizi, eger mümkin bolsa özüňizde bar bolan maglumatlary paýlaşmaňyzy haýyş edýäris. Şeýle-de gepleşiklerimize like goýup, olary paýlaşsaňyz türkmenistanlylaryň meseleleriniň has giňden äşkar bolmagyny, belki-de olara çözgüt tapylmagyna ýardam ederdiňiz. Pikirleriňize, teklipleriniňize garaşýarys. Hepdeniň zemininiň ýartyňyz. Türkmenistan 23-nji sentýabrda Prezident Serdar Berdimuhammedowyň başlyklyk etmeginde döwlet maslahatynyň mejlisini geçirdi. Garaşsyzlygyň 31 ýyllygyna bagyşlanan mejlisde TDH-nyň ýazmagyna görä ýurdy mundan beýlekde hemme taraplaryň ösdürmegiň ileri tutulýan wezipeleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Şeýle-de döwlet eýsiliğine habar boldugy Türkmenistanyň toplumlaryň durmuş ykdysady hemde demokratik özgörtmeler ýoly bilen önemli öňe barýanlygyny aýdýar. Emma synçylar we hökümet tanqydyçylary Türkmenistanyň soňky ýyllarda agyr ykdysat çökgünligi başdan geçirýänligini, ýurtda iýsizligiň we korrupsiýanyň adalmaýanlygyny öňe sürýärler. Hökümetçi nesirleriň 23-nji sentýabr gününiň 1-nji ýarymynda elektron görnüşde çap edilen resmi metduaty salgylanyp ýazmagyna görä Berdimuhammedow döwlet maslahatynyň mejlisinde zähmet haklarynyň möçberini artdyrmak, 30 000 golay goşmaça iş ornuny döretmek wadasyny berdi. Bu wada Türkiýe bilen aradaky wizasyz gatnaşygyň ýatyrylmagynyň we ol ýerde bekanun ýagdaýa düşen zähmet migrantlarynyň ýerine getirilip başlanmagynyň ýa-da gawat geldi. Türkiýedäki iş, gazanç mümkinçiliklerinden kesilen Türkmenistanlylar, şeýle-de ol ýere inni gitmekçi bolýan adamlar bu ýagdaýa gaty gynananlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky işsizligiň derejesini aýtmaýar we daşary ýurtlara gazanç etmegiden raýatlaryna gollaw, kömek görmegiň deregine azatlyk bilen açyk we anonim şertlerde gürleşen pikirini aýdan türkmen migrantlarynyň köpüsiniň tasdiklamagyna görä emel kynçylyklar şol tanyna pasport kynçylygyny döredip öz raýatlarynyň daşary ýurtlarda gazanç etmegine ziýan berýär. Ýurt içinde iş açmak, işe ýerleşmek kynçylyklaryny aradan aýyrmaýar. Synçylar ýurtdaky işsizligiň, adamlaryň maşgal eklemek mümkinçilikleriniň azalmagynyň jinaýetçiligi ýürýänleriň sanynyň köpelmegine getirýänligini aýdýarlar. Şu arada hökümetçi nesiriň Türkmenistan gaziýetine salgylanyp ýazmagyna görä döwlet dostlugyny Garaşsyzlyk bayram münasibetli iş getirenleriň günäsini geçmek hakyna fermana gol çekip boşadylan tutsaglary iş bilen üpjün etmek barada tawşyryk berdi. Ýyllaryň tejribesinden görnüşýär Türkmenistanyna her ýyl müňlerçe tutsagyň günäsi geçilýär we synçylar olaryň iş tapmagynyň gaty kyn bolýanlygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri olarky tutsaklaryň işe ýerleşdirilişi, azatlyga çykandan soň ortaça näçe ýaşaýanlygy, işe yaramly adamlaryň soň jenaýata baş goşup goşmaýanlygy bilen bagly maglumatlary çap etmeýär. Hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi ýurtdaky dören işsizlik bilen baglykda Türkiýe'ye gitsek türkmen raýatlarynyň wiz almak mümkinçilikleri baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen raýatlarynyň biri
täze girilen Türk vizasyny almak üçin sorulýan resminamalara $225 çemesinde terişde harçlamaly boljakdygyny aýtdy. Emma Türkiýe döwletine viza almak hyzmatyny hödürläp başlan Türk firmasynyň Aşgabatdaky idarasyna şahsy ýagdaýda baryp maglumat toplan çeşmelerimizin birinin beren maglumaty hökümetçi Türkmen Portal nesrinin maglumatlarından biraz tapawutlanýar. Türkmen Portal nesrinin ýazmagyna görä, Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe Respublikasyna gitmek üçin bir gedeklik viza resmileşdirjek bolsa, ABŞ-nyň $60 möçberini tölemeli bolarlar. Köp gedeklik vizanyň bahasy ABŞ-nyň 190, üstasyr vizanyň bahasy bolsa ABŞ-nyň $60 möçberini keskitlenildi diýip neşir Türkiýanyň Aşgabatdaky viza merkeziniň resmi saýtyna salgylanyp ýazýar. Bu işler amala asyrýan Türk firmasynyň hyzmat ýygymy ABŞ-nyň $85 deň bolar diýip habarda edilýär. Hormatly dinleýijiler, bu temadan kärdeşim Merdan Sariýewiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläýin. Türkiýanyň Aşgabatyň üzülenmesi esasında Türkmenistanlylar üçin viza düzgünlüğünü girizmeginden soň Türkmen raýatlary vizany almak üçin sorulýan resminamalary $225, gara bazaryň narhy boýunça 4000 manat, resmi alys-salys kursu boýunça 787 manat möçberinde maliýe çykarmaly bolarlar. Bu arada Türkmen raýatlary üçin Türkiýe döwletine viza almak hyzmatyny hödürläp başlan Gateway International firmasynyň Aşgabatdaky idarasyna şahsy ýagdaýda baryp maglumat toplan çeşmelerimizin biri gurrun berdi. Firmanyň resmi web sahypasyna görä araç firma meselem Türkiýe syýahatçylyk vizasyny almak üçin Türkmen raýatlaryndan 15 töwerege resminama talap edýär. Emma munyň bilen bagly tölegleri äsgär etmeýär. Azatlyň goşmaçy maglumat almak üçin firmanyň görkezden telefon belgisini 21-nji sentýabrda eden dowamly jaňlary jogapsyz galdy. Emma ýurduň içindäki çeşmelerimizin biri firmanyň paýtagtdaky idarasyna baryp syýahatçylyk vizasyny almagyň tertibini öwrenmegi başardy. Türkiýe viza almagyň juda gymmaty düşýäktigi belli boldy. Viza almak baradaky ýölenmäni Türk häkimetleriniň seljermesi üçin $85 sorulýar. Hökmany saglyk ähtiýaçlanýarsy üçin $65 çykarmaly. Firma hem öz hyzmatlar üçin $80 bermeli. Jemi $225 bolýar. Diýip Aşgabatdaky çeşmelerimizin biri gurrun berdi. Howpsuzlyk aladylary sebäpli anonimlik şertinde maglumat berýän çeşmämiz resmi töleglerden gaýry sorulýan resminamalary wagtynda almak üçin degişli ýerli idaralaryň para soraýandygyny hem aýtdy. Ol viza ýüzlenmesi we beýlik resminamalar bilen birlikde raýatyň biletiniň we galjyk mihmanhanasynyň bronuny hem hödürlemelidigini sözüne goşdy. Şol bir wagtda hökümetçi Türkmen nesirleri talap edilen resminamalaryň tapşyrylmagynyň viza beriljakdigini kipillendirmeýändigini, ýüzlenme wagtynda gizliktirilen ýa deret edilen halatynda viza ýa-da hyzmat tölegleriniň ýyzyna gaýtarylmaýandygyny duýdurýarlar. Azatlyň ýurdun içindäki ygtybarly çeşmesi soňky hepdelerin dowamında Türkiýeden deportasiýa edilen ýüzlerçe Türkmen raýatynyň charter uçurlary bilen getirilendigini aýtdy. Bu ýagdaý Türkiýede bir kanun ýagdaýda galan Türkmen migrantlarynyň çykalgy gözläp başga ýurtlara gitmek üçin gysdagly tagala edip başlamagyna hem sebäp boldy. Türkiýanyň migrasiýa gullugy ýurtda 200.000-den hem aşy Türkmenistanynyň kanuny esasda ýaşaýandygyny aýdýar. Ýöne garasyz çeşmeler hakyky sanlaryň bir näçe etse köpdigini belliýärler. Munyň esasy sebäpleriniň biri hem Türkmenistanyň daşary ýurtdaky wekilhanalarynyň raýatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermeýändigi bilen bagly. Hepdeniň jemini Türkmenistanda dowam edýän alyk gyçylyklary baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Türkmenistan ykdysady kynçylyklaryň çägini alyk howpsuzlygyny üpçün edenine barada edýän sözlerine garamazdan, hatda uly bayramçylyklaryň öňünde hem ilaty el ýeterli wagtdan satylýan azy gönümler bilen üpçün edip bilmeýäni salym edýär. Türkmenistanda ýöň bolan täze gonamçylyk ogurlugy baradaky maglumata geçmezden öň kärdeşim Tehra Gulam Nebi'nin maglumatyny bilelikde dinläýin. Mary welaýatynyň Mary şäheriniň döwlet dukanlarynyň käbirinde ardan bahadan towuk ýumurtgasy satyldy. Hususy dukanlar bilen deňişdirilende 30 göterim ardan narhdan satylan bu ýumurtganyň haridary köp boldy. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň we lukmanlaryň ençemesi ýumurtgalaryň yaramlyk möhletiniň geçendigini we olary iýenleriň arasynda
saglygy yaramazlaşan adamlaryň köpdügine aýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Geçen hepdäniň ikinji ýarymynda Marynyň döwlet dukanlarynda arzan ýumurtga satyldy. Bir sansy 1 manat 20 teňeden satylan ýumurtga her ele 10 sany berildi. Olaryň hususy dukanlardaky bahasy 1 manat 80 teňe barabar. Öý ýumurtgalary 2 manat 20 teňeden satylýar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, adamlar nowata durup satyn alan bu ýumurtgalaryny iýmekçi bolanda olaryň aglabasynyň yaramlyk möhletiniň geçendigini bilip galdylar. Yumurtkalar çakılandan sonra olardan yiti yakımsız iýis gelýär we olary ýerýäl däl. Bu yumurtkadan çağalara gün ortanlyk nahar edip bermek üçin pomidor gowurup üstüne yumurtka çaktym bilen ol nahary duruşy bilen zaýlady. Yakımsız iýisten ýaňa nahary derrew dökmeli boldum diýip bir ene aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan başga bir ene satyn alan ýumurtgalaryny çağasyna ýerden okuwa gitmänkä gaýnadyp berendigini, soňra onuň mektepden yaraman gelendigini aýdyp şeýlediydi. Çağam 2 gün bäri gaýtaryp ýatan soň onu hastahana alyp gitdim. Lukmanlar asma sancym goýberdiler we onuň zäherlenendigini aýtdylar. Şeýlede lukmanlar şol satylýan ýumurtkany satyn almazlygy maslahat berdiler diýip marly ene gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan bir näçe lukmanyň sözlerine görä, soňky günlerde zäherlenip hastahanalara gelýän adamlar köp. Olaryň köpüsi döwlet dukanlarynda satylan ýumurtgalary iýen soň özlerini ýarawsy duýup başlandyklaryny aýdýarlar. Käbir haritlar döwlet dukanlaryna ýaýradylmanka barlygdan geçmeýäni meňzeýär ýa-da barlyklar geçirileni pul bilen zaýy haritlaryň üstü ýapylýana çalym edýär. Bu haritlara jogap berýän edaralar adamyň jany bilen oynayarlar. Adam fakir arzanyp alýar, ýygynyň yaraman, ony ise köp pul çykaryp öz saglygyna seretdirmeli bolýar diýip ýaşaýjy belledi. Habarçymyz ýaşaýjylaryň ençemesiniň döwlet dukanlaryna arz edendigini ýöne işgärleriň olary biz bize gelen harydy satýarys diýip jogap berendigini hem aýtdy. Dukan işgärleri ulanylmadyk zaýy ýumurtgalary ýygyna almadylar diýip ýaşaýjy sözüni jemledi. Azatlyk baýdylanlar barada welaýatyň söwda edarasyndan şeýlede saglyk bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Bellesek Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda yaramlyk möhleti geçen zaýy haritlaryň satylýandygy barada Azatlygyň habarçylary mundan ozalda onlarça gedek habar beripdiler. Şol haritlaryň arasynda yer alma, un, mal we towuk etleri, şireli suwlar ýaly azyk önümleri bar. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň garasyzlyk ýyllarynyň başynda neşekeşligiň giň ýerime bilen köpelen owurluk jümürlük problematy Gurbanyly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň biraz ýeňlet diýip synçylar aýdýar. Ýöne olar Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň güýçlenen owurlugyň öňküleriň hem seni bolmajagy meňzeýändigini belleýärler. Odal işiklerde galoşlar, serilip koyulan eşikler, şol sanyny aýal ýyllaryň içki eşikleri künnük ogurlanan bolsa, inni malar daşlaryna hem gedek geldi diýip Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan dinleýijilerimiň biri aýtdy. Bu temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň goloýunak gonomçylyklardan merhumlaryň mazardaşlarynyň we demir gözenekli haýatlaryň ogurlanýanyny habar berýär. Ýurtda giň ýaran ýeşilligiň hem de ykdysady kynçylyklaryň arasyna artýan ogurluk hadisalarynyň gonomçylyklara çenli baryp ýetmegi şäher ýaşaýjylaryny alada döredýär. Azatlygyň habarçysyna görä şäher ýaşaýjylary resmiýlerden gonomçylyklardaky garawullaryň sanynyň artdyrylmagyny talap edýärler. Türkmenistanyň gonomçylyklarda müjewirler bolýar. Olar öwliýalaryň mazarçylyklaryň goragyny esewan edýärler. Şeýlede müjewirler ziyarethanalalara barýan adamlara merhumlaryň ruhyna bagyşlap aýat tewir okumak işleri meşgul bolýarlar. Şäher ýaşaýjylary resmiýlerden gerek bolsa gonomçylyklarda garawullaryň sanynyň köpeldilmegini talap edýärler we munyň üçin zerur bolsa maddi ýardam bermäge isleg bildirýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä soňky wagtlarda gonomçylyklardan esasan mazarlaryň başyna mazar daşlary, granitden ýasalan bellik daşlary, mazarlaryň daşyna çekilen demir haýatlar ogurlanýar. Şeýlede Azatlygyň habarçysy yerli ýaşaýjylaryň öwliýalardaky ogurluk hadisalaryna çydam edip bilmeýänliklerini habar berýär.
Yerli ýaşaýjylar ýakyn howsarlarynyň gawrlarynyň birahat edilmegine, Gawrystan topraklarynyň depelenmegine we mazarlaryň töweregindäki demir haýatlaryň bagşylarça goparylyp alynmagyna çydam edip bilmeýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bir Balkan ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýylatyň güni gödären şertleriniň agyrlaşmagynyň adımlary mesjidlerden we Gawrystandan ogurluk etmäge iterenligini habar berýär. Azatlyk radiosy türkmenmaşynyň gonomçylyklarynyň mazardaşlarynyň hemde demir haýatlarynyň ogurlanýanyny barada habarlar boýunça kommentariýa sorap Balkan welaýatynyň häkimligi bilen telefon arkaly habarlaşmagy başardy. Ýöne telefona jogap beren häkimlik resmisi Azatlygyň sorawlaryna jogap bermän destine telefonu taşlady. Şähere degip duran gonomçylygyň günnägör böleginde ýerleşýän mazarlardaky mazardaşlarynyň hemde demir haýatlarynyň tas ählisi ogurlanypdyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumatynyň üstüne ýetirýär. Onuň sözlerine görä adamlar köpden Gawrystanaky ogurluk hadiseleri barada ýakynlaryny ziýarata baranlaryna bilip galýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky bir näçe ýyl bäri ýurdun türli sebitlerine ýygymlaşýan ogurluk we talançylyk ýaly jinaýat hadiseleri barada iriderli habar berip gelýärler. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi ýurtda jinaýat hadiselerining ýok bolanmagyny ne tasdikleýär ne de inkar edýär. Şeýle-de ýurdun içeri işler idaralary jinaýat hadiseleri baradaky maglumatlar boýunça halka hasabat bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň ahyryna Marynyň peşanaly geňeşligine bolan Pawt ogurlugy, iýun aýyna Lewapol aýatynyň dargana tetrawyna bolan dizel ogurlugy, aprel aýyna Marda restoranlaryň birinde bolan iýmit ogurlugy, fevral aýyna bolsa Merw Daýhan birleşiginde bolan tigir ogurluklary barada habar berdi. Ýöne Azatlygyň habarçylary Gawrystanda bolan mazardaşlarynyň ogurlugy barada ilkinji gezek habar berýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdeniň zeminiň ýartyňy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi şu hepde New York'da BMG'nyň baş sekretary Antonio Guterres'iň çağırmagynda geçirilýän bilimi özgörtmek sammitine Türkmen wekiliýetiniň hem gatnaşýanlygyny habar berdi. 16-19 sentýabr aralygynda geçirilen sammite BMG'nyň institutlary, halkara guramalar we agentlikler, alimler we hünärmenler, raýat jemgyýetleriniň wekilleri, dürli gaznalar, birleşikler, şeýle hem hususy pudagyň wekilleri gatnaşdy diýip türkmen diýiminiň habaryna aýdylýar. Şeýle-de bu sammitiň maksatlarynyň Türkmenistanyň bilim pudagyna alınıp barlayan siýasaty gawat gelýänligi wellenýär. Emma synçylar Türkmenistanyň bilim pudagynyň soňky 10 ýyllarda juda pese gaçanlygyny, türkmen mekteplerini tamamlayan oglanlaryň arasynda goşun urlugyna gidenini öýlerine hat ýazyp bilmeýänleriniň hem juda köpelenligini öňe sürýärler. Synçylaryň käbiri türkmen häkimetleriniň bilimi bilkastan gasanlygyny we halky näçe soğuksuz saklasaň şonçada taýin saklamak, dolandyrmak aňsat diýen pikirden uralýanlygyny öňe sürýär. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyny öz çağasyna döwrewap bilim bermek isleýän, daşary ýurt dillerini öwredýän, olary daşary ýurtlara çykarmaga çalışýan enatalaryň soňky ýyllarda has köpelenligi hem aýdylýar. Ýöne ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, maşgallalaryň köpesiniň garyp düşmegi, türkmen studentleriniň daşary ýurtlarda oturýan maliýe kynçylyklary, pasport, viza meselelerini görýän görgüleri, türkmen okuwjaýlarynyň alynan bilimleriň daşary ýurtlarda derege yaramazlygy, daşary ýurtlarda alynan diplomlary ýurt içinde ikrar etdirmek bilen bagly kynçylyklar ýaşlara, enatalara uly begat bolýar. Köp adamy ruhdan düşürýär diýen pikir hem barha köp eşdilýär. Üstesinde dünýäniň bilim özgörtmelerini uly rewolýusiýa döreden internet hem Türkmenistanyny bir gödökçülükde saklanýar. Köp adamyň döwrewap kompýuterlary satyn almak mümkinçiligi ýok. Bu kynçylyklar häkimetleriň bilimli nesil ýetişdirmek barada aýdýan zatlaryna ne derejede gawat gelýär. Eýsem Türkmenistanyň bilim pudagyny çemeleşişi bilen dünýäniň ösen ýurtlaryndaky çemeleşmeleriň, täzeçillikleriň arasynda nähili çaprazlyklar bar we ol nähili düşünjeden we maksatdan uğralýar. Biz şu we beýleki soraglary jogap bermegin sorap Türkmenistanyň bilim reformalary diýilýänleri we türkmen ýaşlarynyň pikir düşünje özgörüşliklerini ýakyndan synlaýan Ýazgy Hudaýberdi Harly bilen söhbetde sorluk. Hudaýberdagy odaly türkmen wekiliýetiniň New Yorkdaky bilimi özgörtmek sammitine gatnaşmak bilen baglykda öz reaksiýaňyzy paýlaşdyňyz. Olar ýagny türkmen wekilleri dünýäniň bilimi özgörtmek baradaky aladalaryna ses goşmagy taýýarmya
ol yerden bir zatlar öwrenip bilermi? Menin pikirimçe olar sesem goşup bilmezler, ol yerden hiç zat öwrenip bilmezler. Sebebi şu sammitin büyük maksadı dünyada soğutsuzluğu azaltmak. Sebebi dünya şertinde in soğutsuz yurtlar, in garip yurtlar hasap edilýär. Ha bir näçe misallar getirilýär. Meselem altının köp çykýan yeri, almadyň çykýan yeri, şular ýaly tebigi baýlyklaryň bar yeri. Şol yurtlaryň köpüsi kamrum pirlenen, baýlyk belli adamlaryň eline milletem soğutsuz. Şol yurtlaryň milleti in garip milletler hasap edilýär dünýäde. Sebebi soğutsuzluk millete garipliği getirýär. Egerde millet bilimli bolsa, düşünjeli bolsa, onda ol düýbünden başga bolýar. Meselem Awstriýany alyp görsek, bir aýratyn çykyp duran baýlygy ýok, ýa Şwetsariýany alyp görsek, bir aýratyn baýlygy ýok. Dünýädäki in gowy ýaşaýan ýurtlaryň biri. New Yorkda geçirilýän sammitiň baş maksady şol. Ýagny bilimi täzelemek, bilimi östürmek halk arasynda. Diňe şol şertde milleti gariplikden, horlukdan hem ezilmekden halat edip bolýar diýilen pikir var. Ýöne türkmen wekilleri hut şu çağırışa, şu meselelerin hut şeýle boýulmagyna taýýar däl olar. Onsoň şol sammite gatnaşyjylar öz ýurdu barada, öz ýurdunyň bilim ugrundan alyp barýan siýasaty barada çykyp bir tanqidi söz aýdyp biljek adamlar däl. Men şeýle sammitleriň birine öň gatnaş gördüm. Türkmen wekilleriniň aýdýany ha bizde duz mut, awa kepenlik mata mut, plan zat mut, şu zatlar mut berilýär. Benzinem dünýäde iň arzan benzin Türkmenistanyna berilýär diýip şol meseleleri aýdýarlar. Olar bilim meselelerine goşuluşyp ýa-da oňa girişip bilerler diýip pikir edemok. Inni Hudaýberdi yerli synçylaryň käbiri Türkmenistanyň garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan dünýädäki bilim özgörtmelerini bolup geçýän özgörüşlükleri garşy duranyny, Sowet ideologiýasynyň täsirindäki bilimi dar milli çäkdäki ideologiýa gurban edenligini aýdýar. Bu ne derecede doğru? Soňky 10 ýyllarda Türkmenistanyň bilimde doğrudan dünya derejesindäki bilim bilen näkiler bir derecede ýakynlaşma, golaýlaşma bolmadymy? Türkmen bilimi doğrudan öňkü Sowet ideologiýasyndan dar çäkdäki milli ideologiýaň täsirlerine düşüp çöküp galdymy? Büyük beýnansagam şeýlerek boldy. Sebebi Sowet ideologiýasy döwründe Sowet ideologiýasyna laýyk bilim programmalary bardy. Ýagny bilim maksatnamalary bardy. Ýöne bilimiň düýbi ol okuw kitaplaryna bagly. Okuw kitaplar gerek. Täzeçi ýazylan hem şunyň bilimi bilen, şuňky gazanylan üstünlükler bilen uğurdaş gidýän kitaplar gerek. İkinciden, okuwun fiiline üns berilmedi. Onsoň bilimde mektebiň durkunna şeýle bir çökkünlükler var. Şol mektebe meselem mugallimler ýetýärmi ýa-da ýetenokmy? Şoň aradasyny edýän adamlar ýok. Hüner, beýlik uğurlar boýunça meselem mektep okuwçysy surat çekmäni başarmaly, çylgydan baha almaly, aýdym sapagyna özleşdirmeli, sunuwaty estetikany özleşdirmeli. Şol uğurlara bolan barlyk ýok. Şol uğurlardan bilermen ýok, ýagny mugallim ýok. Mugallim kadrlary taýýarlanmady. Esasen ol fizika, matematika, dil, edebiýat, tarih hem beden terbiýe uğurlarynyň kadrlar taýýarlanylýar. Ýöne ol ýetişen kadrlaryň uly bölegi soňra başga ýerlere gidýärler. Aýratynam ýanky Milli Howpsuzlyk Komitetine ýa Gümrük Komitetine şolar ýaly başga ojoklara ýagny pulun köprek ýerine gidýärler. Şonuň üçin hem Türkmenistanyň soňky bilim derejesini hatta Sowet döwrü bilen deňeşdirmek mümkin däl. Ol beýnansagam gatyp kese düşdi. Inni Hudaýberdi Türkmenistanyny bilimdäki para bölekleýin boyun arynýar, käwel çäre görülýär, korrupsiýa garşy berk göreşmek wadasy berilýär. Bu wada nähili ýerine ýetirilýär? Ýa-da soňky ýyllarda bu mesele has çuňlaşdymy? Bu mesele hakykatdan çuňlaşdy. Sebebi sen bölekleýin diýen. Ol tutuşloýunam şeýle bolup biler. Meselem Dünýä Dilleri Institututyna näçe adam para bilen tutuldy. Bir
tutuş topor pare bilen tutully. Şondan soň şol okuw sistemasy, şol okuw düzgünü özgörejek ýalydy, ýöne özgörýän zat ýok. İkinci bir tarapdan adamlar çağalaryny daşary ýurtlary okumany iýerýärler. Ol ören kıyın hem gımmada düşýär. Sebäbi olary Türkmenistanyň öz içinde pare berip okuwa salmak mümkin däl. Ýa-da Türkmenistanyna berjek paraňdan daşary ýurtda okutmak has arzan düşýär. Şoň üçin bu uğurda entekler özgörüşlük ýok. Tutuş sistemany, tutuş bir zynjyry üýtgetmek gerek. Ine şol mesele entek baş galdyrylanyp. Inni Hudaýberdagy zynjyry üýtgetmeden öň başga bir meseleni hem synçylar, agdaýalar, o da ýurtdaky ykdysady meseleler bilen bagly, ýurtdaky işsizlik bilen bagly, ýurtdaky garyplyk bilen bagly. Gazak studentleri baý ýaşaýarlar. Biz garyp ýaşaýar diýip türkmen studentleriniň biri öz ýagdaýyny tas aglap diýen ýaly gurrun berdi. Eýsem garyp adam beýleki gruply adamlar bilen deň derejede okap bilim alyp bilermi? Türkmenistanyň garyplyk, türkmen başgalarının garyplygy bilime nähili täsir edýär siziň pikiriňizçe? Garyplyk bilime gaty düýpli täsir edýär. Sebäbi garyplyk bilimi şükürýär. Garyplyk bilimi ýok edýär. Hut şoňa görä häzirki New York'da geçýän sammitiň baş maksady şol bilimi östürmek arkaly garyplygy ýok etmek. Eger biz Türkmenistanyň ýaşlary bilen Gazakstanyň ýaşlaryny deňeşdirsek, hakykatdan hem Gazakstanyň milleti bizden näçesi baý ýaşaýar, olaryň mümkinçiligi de serişdesi de köp. Şoň bilen birlikde Gazak ýaşlary üçin, umumyň Gazak halky üçin ýollaryň köpüsi açyk. Olar dünýäniň dürli çünküne şol sanly Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna barıp bilim alyp bilýärler, okap bilýärler ýa-da bilimli bolsalar öz bilimini ýene-de östürip bilýärler. Bir Gazakistan Merkezi Aziýadaky iň gowy, iň bir ganimat ýurtlaryň biri. Ýöne men Türkmenistany öz gelegimde Kırgızstan bilen deňeşdirerdim. Sebäbi Kırgızstan bilen Türkmenistanyň milletiniň sany bir-birine goloý, şeýle hem Kırgızstan bilen Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýlary da goloý. Kırgızstanyň tebiği baýlyk bolmasa da olar has kämil ýaşaýarlar, has gowy ýaşaýarlar. Üstesine de Kırgız studentleri gaty köp buna beýleki ýurtlary, hatda şu Azatlyk radiosynyň ýerleşen ýeri bolan Çekiýa Respublikasyny alyp görsem, şu ýerde okuyan Kırgız ýaşlary türkmenlerden birnäçe esle köp. Bizden türkmen ýaşlarynyň Kırgızlar has öňde barýarlar. Özlerim nähilidir bir şert tapýarlar, okuwun gapdylyndan işleýärler, ýa başga bir gazanç edýärler, garaz ýenetatyndan kömek alýarlar, ýöne olar okumaga şert tapýarlar. Kazakistan ol baý ýurt. Biz hatda şu Kırgızstan bilen deňeşdirip bilsedik türkmenleri. Onu türkmenleri dünýäde gowy bilim almaga mümkinçilik dörerdi. Inni Hudaýberdagy Türkmenistanyny beýni göçüniň, ýagny beýni akymynyň güýçlenenligi soňky ýyllarda şu bilimli, düşünjeli adamlaryň, hususan ýaşlaryň barha köp daşary ýurtlary gidenligi ýa-da gitmek isleýänligi barada hem aladalar bildirilip gelinýär. Ikinji tarapdan Türkmenistan şu daşary ýurtlarda bilim alan ýaşlary hem eger ýyllaryna gelseler kän sygdyrmaýar diýen pikirler bar. Eýsem Türkmenistanlylar daşary ýurtda bilim alsalar, öz ýurtlaryna işlemek isteseler, her şertler saklanyp galýan wagtynda ýa-da bilimli, düşünjeli adamlara şeýle çemeleşmäniň saklanyp galýan wagtynda dünýä derejesinde bilim alan adamlar, dünýä derejesinde pikirlenýän ýaşlar Türkmenistanyny işläp bilerlermi? Şeýle mümkinçilik gelýän 5 ýylda bolarmy siziň pikiriňizçe? Ol gelecek 5 ýyla bilmedim, ýöne hut häzir ýok şol mümkinçilik. Men arada bir adam bilen gurleşdim. Onun 2 ogly daşary ýurtda gowy bilim alypdyr, hem daşary ýurtda işe galjakdygyny aýdýar. Sebäbi olary Türkmenistanyna iş ýok diýär. Oğul bilen iş veren oklar, şeýle bilimli adamlara. İkinciden, eger iş beräýselerim, onu gaty bir pes işi berýärler, gaty bir ýöneköý. Ol Türkmenistanyna iş ýok, iş ýok. Sana iş veren oklar. Onun sen nädip Türkmenistana barjak, nädip ol ýerde sen günüňi görjek. Ondan daşary ýurtda bir ýöneköý işçi bolanynda da, ýöneköý bir ýerde ýerleşip bileninde de, iň bolmanda sen günüňi dolap bilýän,
kadary ýaşap bilýän Türkmenistanyna ýaşlara şol mümkinçilik ýok. Umuman Türkmenistana hiç bilimli adam gerek däl. Bir gaty giň ýagdaý bir ýurdun geljegi üçin bir ören ul hoply. Helakçylyk munyň ödi. Ýöne gynansaň Türkmenistana hiç bir bilimli adam gerek däl. Olar hiç bir bilimli adamy ýurda çağırjak bolanoklar. Ýa-da bilimli ýurda barsa da onu ýurdun öz içine sığırjak bolanoklar. Ine Türkmenistanyna häzir şeýle siýasat dowam edýär. Hormatly dinleýijiler, bir Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halynyň pikiri. Eýsem Türkmenistanyň bilimi ýa-da Türkmenistanyň döwletiniň, hökümetiniň wekilleriniň bilime garaýşy bardy. Sizde nähili pikir garaýşlar bar? Eger aýdylýar Türkmenistan dogrudan bilim özgörtmelerini hakykatda karşı durýan bolsa, sözde onu gollamagyna garamazdan bu mesele nähili çözülip biler. Bu arada sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazın, telefon edin. Hudaýberdi Haly söhbetdeşlige gatnaşyp pikirleriňizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun.